geldin mi? Be, yaman çalt çıktın lan. Ya buraya gitmeksin mi? Evde hiç kim yok. Ne mi? Evde adam yoktu yani. O ne öyle yok. Yan sürüngeleceğinin çoğrasını göğaktan doldurup öyle taraf haydap var yani oturuyordu gözüm bile gördüm ya kurban. Adam oynayacak kolyan edenim. Evde yok burada. Komşulara soğurum oray mısın? Be, Komşuları da var mı anne? parmağındır ha? Komşulara parmağındır. Evde de yok. Me. Kala bir hayli öyle. Şimdi kovusu eline zanadık göreydin mi? Almaz. Ne sen mi? Sebebi sülgünü aşkhanada. Telefonum o iç otoda dur. Ne mi? Aşkhana bilen iç oton arası daşırak, uzoğurak, sesini eşitmez diyen telefonu. Hay kurbanım oraya aydın. Ya ödün diye ödü hiç kim yok diyor. İnni sürgünüm aşkhanadadır diye. Telefonum Berkizay'dadır diye. Canı sevim hiç kim almaz diye. Ama ne düşünmeli? Bolşu al düşün. Yetişin al düşünü Yok bol şey al düşünmeli olsa o ne el oluyor? Düşündürmeli olsa düşündür yani. Başka ne yani işim var mı? İni üstünden vardım. Benim sana yürüyütü düşüneyim şu yerde sana karış oturuyorsun kurban zat. Min yani sana düşünen adamı günlüğü soruru ödeyim tapmaya. Doğru mu öyle? Hani bol şey al düşündüren ne mi oldu? Düşündürsem. O? Men gözümle tersene şuma tülün öydüne harfşırıya. O. İşten yatap gelen kişinin gözüne tersene. Öyde hiç kim yok. Komgukluk. Bey be. Aşkhanadan tüste de çıkan yok. Bey be. Demek sen işten sorulup yağda gelip nahara karapsın. Nahar entek yetişmeyen. Senin kahar edip büyüdün çıkıp kaydıpsın. Ben sana doğru düşündüm ya. Sen düşündün, yönümün hiç daha düşünemem. Sen bilýäňi men ayalım uykuculuk tutjay. Wagtynça hiç yerde işlän yok. O. Bar ýetýän işim nahar pişirmek. O. Men işte turnu goýup öýe gelýär. Bir zat iýetim gelýär. Oh. Gelýänim hiç zat taýinlär. Ondan gagaryň gelmezmi? Gelir. Näme etýär? Uzaklygyny öýdetip etýän işi ýok. Bar etýän işim şu nahar. Gelseň o taýinlär. O. Gagaryň gelmezmi ondan? Kaharın bolsa gelir. Entek men oldum. Başka bir bolanna gagarny başgaça çöderdi bu meseleni. Ha. Üýkelap gaýdanym gowuldy. Üykülek kaydının kovu oluptur. Bular ýaly waka köp kişi bilen bolýar. Hatta men özüm bilenim bolup geçdi. Menem bir kişiyle pikir edýärdim. Üýdeki işsiz. Ýöne öýde oturandyr. Nahar üçünlükden başga näme işi var diýip pikir edýärdim. Bir gezek. Owadan şeýler habar geldi. Üýdeki ejesi ýaranyk. Üýdekim kıssalı ova gitmeli boldy. Çağalarım maňa taşlap gitdi. Gelmeli wagtyndan eglenip gizrak geldi. Ene men sonuna bar zady dogry düşünendir. İlki gelen kelle pikirimin ýalňyzdygyna men sonuna düşündüm. Ananay maňa. Men dostlar çaýdýar. Bah. Neil pikir aýol bilip bolmazmy ha? Sen men soralarıma dogry jogap berdiň. Bilip bilerdim. Aýdanmy? Sonra Ýerden çölgün gelje näçe turýar? beşlere. Beşlere. Hawa. Sen näçe turýar? Men 7lere turýar. Yedilere. Hawa. Çölgün gelje turandan soň näme mesul? Näme bilen mesul bolsun? Ha o. Ýertilik taýynlan ya. Çağalar turýar. Giyindirýär, iýdirýär, içirýär. Soňam körpäne çağalar bagna. Uljana mekde var gitýär. Zan ne berekella sürürün eline sen. Sen näme mesul ya? Menmi? Ha o. Men ýertilik medinýär. Yerselin edin. Onsoň işe gitýär. Ay tuwal.
Indi çağılar bağıra çağılar qoğuşuran soň, mektebe çağılar qoğuşuran soň sülüngen jene näme bilen mesulan. He, şonu soňmy? Ha o. O gelişine bazara soğulýar. Aha. Öýe gerek zatdan hemmesini alýar. Aha. Getirýär, Aha. onu soň nahara başlaýar. Aha. Şolaraqda wagty boldy, öýüň içini tüpürýär, çağalan egin işiklerini ýuwýar. Ondan çağalar gelýär bolip bolar, naharlaýar. Ay tuwelen. A sen näme işle mesulan? Menmi? Ha o. Men saat 9-dan 5-e sen işte bolýar. 5 çel. Hawa. Yer bolýar, işledin, taň etdiň, geldin öýe. Gelen soň sen näme bilen mesulan? Näme bilen meşgul onlar. Akşamdan etin ýän, ona telewizoryň öňüne geçýärler, futbol görýär. Ýa-da gowy, oňa filmler görýär. Garaz medeniyetli din salýan. Hawa. Agarda äkmetden de din salýar. A sülgün ýerine şu wagtlar näme diýip? Sülgün geleceğin işi yetek. Çağıların mektepdäki berilen öý işlerine kömek etýär. Ugrukdur ya. Soňolary näme etýär? Ha, soňam ýene öýüň içini süpürýär. Ondan olar ýatyrýar. Şökürýär ýa-da ýatyrýar olary. Uklatýar. Soňam öýde uklýar. Umman ýene ertirki ona taýýarlyk görýär. Hawa. Gurban, sen maňa dogry düşün. Hiç şeýle iş etmeýär diýen jenarlarymyzyň bizden 2 hesse köp işleýänini düşündinmi? Dinle. Ir seherden giç akşama çeli çağalarynyň aladasy bilen, üýüň aladasy bilen, biziň aladamyz bilen hasırdap akşama çeli gününi geçirýärler. Dogry ýere? Dogry. Biz näme diýäs? Saat 9-da gidip 5-de işten gelýär. Barýan ýerimiz şo bir iş, edýän işimiz şo bir iş. Oturýan ýerimizden şo bir oturguz. Üstüne zähmet akynam alýar. Emma jenanlarymyzym öý huzurlugy üçin, maşgaly üçin, adamsynyň hyzmaty üçin, çağajyklarynyň hyzmaty üçin hemme zat edip kazanýandyr. Hiçler. Indi otur turdy özüň pikiri. Kim köp işleýär? Kim hormata münasip? Bizmi ya olarmy? Bir pikirin kellemi üň gelmeşindi Ha. düşündüm. Niýe öýe mi? Ya, öýe gitmeýin. Ha. Men oňa şu ýerde garaşaýyn. Ya, Sen garaş. ikimiz bile garaşdyr bunu. Otur. İkimiz Hemşi. bile garaşar. Şu pikirin kellede dörmegine sen sebäp bolundamy? Inni soňuna çelli durmaly bolarsyň. Kömek etmeli bolarsyň. Yine bir gedek salam. Salam. Gurbanı gören nersiňiz? Gurbany? Hawa. Uy gördüm. Şeýlemi? Gurban Nire yan gördüm. Gidey diýen. Nire gitdik kaşa? Neme diýdi? He. Ha, naharrınjak diýdimi näme mi? Gidey diýdi. Şeýlemi? Hawa, işten ýada keldim, sorun keldim naharrınjak diýdi. Onuň gidey diýdi naharrynma. Bu goňşy He. bir zat soraýdylar. Sonra. Bu näme öýüňizde gazanyň gulagda kızmaýam. Yo men Gurban naharrynma gitjek diýen soň soraýdym. Wah, goňşy, şu hemme rat men özümden boldy da ýaňçy. Näme boldy? Gurban mantyk görýär. Hawa, Onsoň süýje jetip mantyk pişirip berýän diýdim. hawa. A dukandan çıkarılan taýinjege dalyp pişirip çyk berýär de. Şonu derrewjik bolýaram ol. Hawa. Yok şu süýje bolsun da diýip etini elimde gyýyp çyk. Şu mehri berip çyk, süýgü berip çyk pişirýän diýdim de. Wagt gitdi, wagt. Anan soň Gurbanam işden geldi de gaharlanyp çykyp gitdi. Naharyň taýyny elekenini. Ölümden oldu da. Hay goňşy. Hı. Közünüp börsüňiz aýsy. Bu döwre zeret. He. Yetip ösjek derejesine yetdi. Tehnologiýa ösdi. Hemme zat ösdi. Howala. Hemme zat oturan ýerinde bolup dura. Men diýjek bolýan zatym. Hı. Şu kanymyň dukanyna nahar pişiren robotlar gelipdir.
Şeyle mi? Oğo, öyle diyelim keserim pişirip nahar tayırlap öňde goýýar. Nagyt puluna şeyle berýärler. Hatta dururny maraşýarlar. Gözüňden de al berini. Yo menim öýdäki ad alyp berjek. Uy. Näme nahar pişirip elim kesersiň zat Ay dedim boydan kesenip olmuş. görsün. Ha, Ay diýan dadың dagy näme? näme? Hey naharamır başka birine ananıp boğmu. Onu da kime? Demire. Muňa serede. Hey sürün gelje, berden gaýdýaňyza. He? Suat hemme da demiren anylýar. Suud edeýinmi? Öýüň ähli hapa kupurny kim ananýaňyz? Demire. Çağalyň eşiklerini, öýdäkileň eýin eşiklerini ýumurlatyň ählisini kim ananýaňyz? Demire. İşe sizi kim alıp getirýär? Demir. Oğlum bir demirdir de. Düşünýän ýöne şonda da goňşy hemme zada demire ananıp bolmaz. Näme üçin? Şoň üçin uy. A gurbanyň eşiklerini kirmaşyna ýudurýanan bolsam, çağajyklamyň eşiklerini apalapçyk öz el jagadlan bilen ýuýanlar goňşy. Hakyt özelliği bilen ýuýam. Owa. Çağalyň eşiklerini. Uy, onu mir demir ananıp bolmy goňşy. Owa. Nahary. O da esasda da goňşy. Nahara mir demir ananıp bolmy. Ýok, şu öz janym sagka. Hiç kim ananmayan men nahary. Näme nahara beýle? Menden başga ýeke adam aşana girmeýärem, nahara mişirmeýär. Nahara Naharydagy söýügi bilen mehri bilen mişirmeli. Ay goňşy. Üsülün bu nahara da mehri gerekmi? Uy, şo gerek de. O bolmasa naharda tagam bolarmy goňşy? Aýdýan zady. Men hayran galýanna. Näme üçin durmuşyň yeňil tarapyka aýallar durmuşyň näme üçin kyn tarapyny saýlap alýarlar? Men şunu oturup dur hayran galýan, aklym ýeten akly. Düşünmersiň hem goňşy, düşünmersiň. Näme üçin? Atyda biz ýenanlar, siz bolsa erkekler. No. Siz biz ýenanlar ihlidadyň iň gowsyn saýlajak bolýar. Iň gowsyn etjek bolýar. Gowsyn saýlajak bolýar, siz kyn tarapy ýapýaňyzda. Siz düşünmeýär. Yok, siz düşünün yok. Yine, düşünýärmiňiz, bilýärmisin näme? Oňa bilýän. Yok, bu sizin pikir edýän zadyňyz däl. Onu Bu näme? demir aşpeziň ýüregi. Ne? Ýüregi. Bu mesin bassaň aşpez ılgap gelip hyzmat diýip durýar. Şu demir aşpezi. Demir aşpeziň özü gelýär. İslen zadyny, islen naharym getirip nire äkitmeli bolsa getirip öňde goýýar. Ine. Pişirip berýär. Pişirip çık berýär. Dümesine basaýmary. Basaýmary. Arkay. Be. Yo inanmadan. Kesin zadeken Sinan doğrudan. şükür. Ay yok ýöne goňşy maňa gerek şuda. Näme üçin? Yo doğurjam aýdýan maňa gerek. Maşgalaňyz üçin alyp gaýdan bolsaňyz, özüňizde nefis etsin goňşy, ýöne maňa gerek gel. Uy. Hey bir adamyň göwnüni tapmajak bolsam menden hem bir hakyky zenan bomy. Menden hem bir hakyky maşgala bom goňşy aýdýanyz näme? Men ýaňja düşündirip çyk aýtdym ha. Oy nahar diýilýän zat. Ol aşanyň odun ýakyp çyk bişireniň bolmaýar ol ýeterlik däl. Oňa süýgi mehrim höppet gerek. Diňe şonda nahar tagamylja süýjije bolýandyr diýip düşündirdim ha goňşy. Beybe, mundan gelip çykdy. Owa? Goňşy, şu gowlum üçin eliňi baryp bir barrak göreýin şunu. Vay, şu goňşy. Şu halamaýan zadym, halamajak zadymy hödürleýäňiz da goňşy. Yo bir sizden bir synan göreýin de. Bolýa şu ýöne edelenip durjak bolsaňyz. Men haýy. Ha, eşitip durjak bolsaňyz. Göwnüňiz garmasyn. Baş üstüne. Hani barlak Hani göreýär. barlak göreýär. Ne hilek zat gaby. Durun, gowlukman, gittanma. näme? Yo, beýle zatlary aýdym saatsyz bir hil ora. Şoň üçin men Ähmet çagyryn, soň düwmeni arkaýyn basaý. Aýdym sadyň astynda-my? Edir. Yer bolýa. Ay bağdaki kuşlardan İroyanırlar Begulli görmekli cani yovağıları İsaçın yel oynana dimaranırlar Şirmayı daraklı cani yovağıları İsaçın yel oynana dimaranırlar
haydar aklıcane oğulları. Gelşektir bayrama bilidir toya. Ey rahmetli kahramanır sultanır ya. Ey öz Kur'an bağıtına can özleri eye. Eker istedin haklı zane oğulları. Öz Kur'an bağıtına can özleri eye. Her istedin haklı zane oğulları. Her istedin haklı zane oğulları. Geldim. Nahar tayar. Berik getirmeli mi ya öyle yiyecek. Üy diyecek Demiraş ben. Düşün mü? Ben öne düşmeli. Gittik. Kete şeyli de ol ya.